Всем приветики, men adım Aylar, men özüm Hıtay'da okuyan ve şu an men size modeling var da resimleri Hıtay'da. Asıl köp bir şey Hıtay'da iş yok dip bilerler ya da iş yasan tutulyan dip bilerler. Sebebi nem için mesela İngiliz dil sapakları okusanız da deseniz asıl kanun boyunca hiç il işlemeli de Hıtay'da. Yani mesela İngiliz dil sapakları datlar okusanız çağları datlar olun. Siz her gün baryanız da dityanız olun. Şu sebepten sizi kaptanınızdaki adamlar da atlar, aydıp bile ya da molumlar da atlar sizi bilip görüp şondan sonra açılayın da atbap bile yönüm. Modeling işleri ol azatlık olan için ona kendi atlayan oklar ve ona hiç kime aytmasanız has kovalya. Mesela modelingi hiç kime aytman bir gidip geleniz son videodat koysanız koyup bileniz yönü başta hiç kime aytmasanız koval. Birinciden onun için portfolyo gerek. Portfolyoda nemeler olmalı? Model kart yazamalı. Model kart nädip yasap bolýar? Men model kart yazaşynyň nemesini goýaryn. Ýörüçe bir priложениеде model kart yazap bolýar. Ondan şolary skачать etýäňiz, şoňa boýuňyz, kiläňiz, adyňyz, ondan soň doglan günüňiz, seneňiz şonam aýdyp bileňiz. Ondan başga 3 tane gyzlar üçin 3 tane razmer gerek. Ondan soň men model kart nädip ýazaşyny aýratyn videoda goýup geçerim. Ondan soň yüzüňiziň requirementlary gerek. Yani siziň yüzüňiz Ýewropeýski ýüze has meňzeşi bolsa, ak teniňiz bolsa has bolýar. Modeling. Diňe modeling de hukman kinoda bolup bilýär. Ondan soň we başga şol ondan soň model kart yasamak üçinem esasy men üçin studiýada suraty düşseňiz gowalarmy kadýan. Sebäbi studiýada has owadan edip düşürýärler. Ýöne gyzlar esaslarda üns beriň. Studiýada düşürende makiýażyny Hıtaylar etýändir. Hıtaylar makiýaż etse de siz nähili etýändigini bilýäňiz. Şoň üçin özüňiz makiýażyňyzy edip bilersiňiz, özüňiz eşik geyip şolar suratlary düşüp bilersiňiz we ýene bir zat studiýada suraty düşeňizde esasy näçe san surat oňarsaňyz şoňa pul alýandyrlar. Meselem siz 4 surat oňarsaňyz şoň puluny alýarlar. Özüňiz köp düşüp 2 san surat ýa-da 4 sanjak surat oňardyp primärne 100 näçe ýuan, 200 näçe ýuan şol bahada bolýar. Ondan gymmat bolýandyr. Ondan soň modelçilikde esasy portfolioňa seretýändirler. Yani sen öňkü işleriň, experience'iň barmy? Öňkü şu ýalydatlara gatnaşýanmy? Şoňa seretýärler. Eger siz noldan başlaýan bolsaňyz, näme dip bilersiňiz? Birinji Çingdao şäher